bir wagt bir qıylan mersi näjere owadan sahibi hasab we cemal ahlaklı dinli qıylan mersi manga hastagarly gelýär. Amma mung bir dädeti varmış. Qaty däni tamafi ulukhan adamla gerden kulofla geler dip şoň öldürşýärmiş. Bir qawy hukuk begir, bir karmendi, bir dadi. Mung qıydyna, çünki qıydy ahlakly, dinli qıydy bolansaň, her siniften hastagar gelipdir. Qaw işli, işsiz, öýli, öýsiz, amma däden tawakkuw bulardan diferäkde, ýokarrakda. Razi de bulara. Qıydy razi, gelýän oglan namazy badämi hawa, täreti, edebi, agly birini aratsam hawa razi diýwati, amma däde egläwati qıydy. Bir qaw köreken tapylmar hadip. Ahirda da gafynäçe qaqlandan soňram qaqılmadan galiya qıydyň ýaşy gitýär ýokary qıydy galiya qıydylygyna. Qıydy bagat narahat bolýar dädesiniň eden işine, bagat özüniň razy bolan oglanlaryna namazy agly birini aratsa näzir oglanlar gelende bermäni berdi. Qıydy bagat narahat bolýar, şonu kullan izdiwaçdan mahrum boldy. Bi narahaty qalbi tutup, horlanyp, ejirläp, ahirde de Bimaristanyň taxtyna düşýär musulman dawan. Bimaristanyň taxtyna ýatynmaga dädesi bar ýa. Ahir wagtlary qıydy dädesim çağırýar, däde zanniýa. Men içimden bir näçe dua etsek, sen maňa bir äminni däde diýär. Dädesi bolýar qyydym dipdir. Qıydy içimden bir dua edýär, dädesi ämin diýär. Dua edýär, ämin diýär. Dua edýär, ämin diýär. Däde sorýar qyydym diýär. Ahir wagtlarynda näme dua etdiň dädeň ämini bilen diýär. Qıydy näme dipdir? Ýakypdyr da dädesi. Men nedim ey bar Hudaýa, dädemi däni öz rahmetinden qaw, öz nigmatyňdan daşalt, hemçinani ki meni izdiwaz nigmatymdan daşaltdy qawdy. Ey bar Hudaýa, dädemi däni cennetten, behişten qawda çykar, şoň hoşluklaryny kökezme, hemçinani ki maňa izdiwaz hoşlugyny dadyrmady. Ey bar Hudaýa, dädemi cehennemiň odunyň içinde ýak, hemçinani ki meni ýekilik odunyna ýakdy dip dua etdim dipdir. Ahirde de şu ahuzarlar bilen dünýäden geçýär. Ey atala, ey enele, mes'ullarsyňyz, oglany qaw ýerden qyz tapyp öýürme, qyzy qaw ýerden gelýän hastagara munasip bolandan soňra öglemän berip göwerme enataň wazifesi. Taýinki şu jyr bidirek gurrunla tapylmar ýalyk, öwümizden çykmar ýalyk. Gaýrat edelim, ikilenji muhim gurrunmyz terbiyeti ferzendanyň içinde oğul qyz 15 ýaş, ta 25 ýaşyň içinde enataň gaýrat etmeli, hemin izdiwaj sahydyr musulman dawan.